Şuna bir kişi tutma. Ayırdım. Ha, birinci gedek boş düşürüp otur şu. Roma reklamda yok bedava. Ona diyecek yani. Ve başladık emisçi. Ha başladık. Aa, bärlerini alıp bolandır. Bir canlıyım ayağımı biraz çekelim. Men öyle ki. Ona hiç orada başla. Çünkü satı çek koyalım. Alo. Dulsuz Garaş'ın 2-nji sezonun 7-nji bölümünde bugün bizde mehmançylykda Anyuti hem de Roma Macho. Hoş geldiniz. Öngörýärdiňmi Dulsuz Garaş'y? Üç sponsor var, dasarda tapsan ya da kliger çıkarıp dasarda görer, keşğanan için. Düşünýäňizmi? Täze köp adamlar düşünen ok soraglara zatlar, onuň adamlar näýle işsediýärler görýär bizi. Onu dövürme düşürme. Onu dövürme bäri işsizler düşürüp berdi ya. Yo sorulu, düşünceli, hata edeceğim. Yok. Yo aslında. Ol taram şoň üçin dulsuz. Dulsuz bolanmalsa-da bir düşnükli bolanmalsa-da biz adamy. Dasarda goýup geliň diýip hat görmedi. Şoň üçin öňüne disclaimer goýmak şoň üçin beýniňizde ulanma. Evet, dulsuz deyip, dulsuz sorulu ver ya. Acı hakyky düşün, bursul görüş deyip çıkarjağım meni. Konkurentim bolýarmy benim? Dawa mesele ýok. Garaç soraglamaz taýyn. Bir-birimize sorag bereriz. Gülmejek bolarys. Sebäbi gülseňiz, soňuna burç ýmeli. Beýdisem öňüňizde saklaman, gülleseňiz gelse gül berer. Ben bilmesem senden burçuyam yani. Biz komanda ýesçi. Biz otursak, biz biz iýe. Ana buradan men iyi bilmesem sen iyi olayam. Muňa seredar, men ýesim gelmese sen ýersiň diýär. Ay bolýar, mesele ýok, ýöne bir komandam ýygyna durjak, men emijek zat diýsem. Men sana duhow. Bileceğim. Sen de diye otursam. Davay. Ay bolýar, başlaýyn manda. Dawa. Sawa suwlary. Aha. Taýyn bolanna. Sawa suwlar taýyn bolanna, sawa işgärleri, paýlaýjylary näme diýip jaňa diýär. O nemelere näme diýilýär şolary? Targo. Merchandiser'lar mı? Yok, merchandiser ya targowlara. Näme diýip jaňa diýär, jaňa diýip näme diýär? Näme mi? Gaýda ýolany sawa boldy. Turgay doglan ey sawa bolly. Bilme we. Siýgyrmak ýerine başga ses çykarýan haýwan. Siýgyranak ýöne ýerine başga ses çykarýar. Asıl siýgyrmaly ýöne. Aslında siýgyrmaly. Siýgyrmaka. Siýgyrma. İşte açar rakip. Diye geldim. Şöyle bir Bak, haýwan. Siýgyr. Ya diýdim. Tırnağınla çıklas siýgyr. Gip garsyna kim bilýär sokalar siýdi bolýar. Men siýgyr diýdim häli. Siýgyra dällerler diýdiň de şoň üçin men. Näme ana şu diýip näme etmedim mi? Yo tamam, mesela yani vernekti de o da devam etti de tak şu acımadı. Bir agam. Men Agam bir. Men oturmagy taraptar da men näme bunu. Bizim şey etmez siyasada. Bilen poçka. Özüme kompüterde ýa-da. Bilen? Times Romalymış poçka adı. Poçka niçin mi koyalım? Araplan öndürýän milkshake'nyň ady näme? Milkshake. Amşan bilmeýär o. Heba, krokas kazanıyorsun. Yo, shake'den soň arap diýen soň ya shake gelýärmi? Homin shake. Geday çağı ferman eýesine baryp men aş diýende ferman eýesine näme diýipdir? Dur täzen aýt gaýrat. Täzen gaýtalar. Ne geday çağı aşda. Ýa. Onu ferman gän sygyrlar bolan ferman eýesine barýarda men aş diýe. Ona maňa näme diýipdir? Ha, näme diýipdir? Roman bakışı var o. Okuçsun yıkacak koyan muallim var. Bar iyi biçdiydi mi? Çağır Moskva azada açıldı ya. Bar iyi biçdiydi. Ya näme diýipdir? O Qur'an getir süýt bereň. Böyle de. Okey. Yaman kozurumdu da şu. Roma seni alıp çıkaymasan. Bir topar del erkeň bir maksat bilen üýşän ýeri. Bir topar bergetsen. Yok. Berede bir del erkeň. Delce diýär. Täzen gaýtalar. Bir topar del erkeň bir maksat bilen üýşän ýeri. Bir topar
Den erkeğin? Del. Interessiz diýip pikir edýär. Ya bu içni. Ha, niye bu işini? Erkekler üşen yerine ne mi diýilýär? Doğru da? Del joglanlar. Üşen yerine ne mi diýilýär? Tak. Bilmedim bravo. Bilmedi, bilen varsam öz beynimi çıkarıp okşayadım galiba. Hayda aynen. Dilexana. Yetişmeler eder. Suwa düşmäni çağırýan arsyçylyk teristeti näme? Ço? Suwa düşmäni çağırýan arsyçy teristden adı näme? Короче, kimya var, bir kimya var. Vanyada da kullanıyor. Şu sen prem gel suwa düş diye. Suwa düşmäni çağırýan näme diýilýär? Xlor mu? Xlor mu? Xlora suwa düşüp bolýar. Düşüp gör xlora. Gödemeli xlora düşüp banyuda çıkýan saçly atsız gelýär. Soňky suwa düşündi. Faun mu? Çağıran ha, nabra tavlaşar. Balay. Gel, diler duşu. Gel diye, gel düştü ya, suwa düştü ya, gel diye. Benim demedim. Bundan da var. Ana näme çukurramadı? Diydi ha, gel deyip çağır ya diydi. Mene ya varlı bildi diye atıyor. Gel diler duşu. Sonra orada gel yok diyor ne? Gel diye de o çağır ya deyip. Настроениýesi köp üýtgeýän gyýda näme diýdi? Karaçy bir gyýz we настроениýesi diňe üýtgäp durýar. Şoraý. Aprazılan moment diýtkýän. Ay ýok, opşy. Diňe üýtgäp durýan gyýdara näme diýdi? Bilemez. Ayda bir tabar diýtkýänmi ya? Vallahi niye kesmeligini aýtdyk. Nirden kesmesine aýtdyk. Ya goýjaga şu taýsyn. Tak. Käm pikirlen oturma. Настроениýesi köp üýtgeýän gyýda näme diýdi? Nasrettin köp diýtkýän gyýda näme diýilýär? Aýdaýynmy? Baly pikirlen oturma. Balay, balay. Gülögtür. Diňe öwsüp durýar da. Näme? Gülögtür. Diňe öwsüp. Şunuňmy? Gülürmedi gerek. Şumaktan Ya, gülkün bravo, tutýan gaharym elmen şonu bilmedim bana. Adamy ılgatsak bolsaň, adam ılgat ne adam ılgatsak bolsaň, ite bus diýilýär ya. Algaya da. İşe alyp barýan adam ılgany näme diýär? Avtobus. Ya ismat geleli hep bilýär. Ale çıkar beýniň okşasak şu beýniň. Apşagada en köp uruşulýan biagzywir komnata näme diýilýär? Apşagada en köp uruşulýan biagzywir. Agzywir däl. Ağzala sorun. Ağzala Kaç termin bir yazı ver var ha. Kaçan orada uğraşıp boşup durýar. Agzaryny biraz demelek da. Agzywir däl hawa. Agzywir. Aýdar apşagada en kan uruşýan agzywir däl komnata näme diýilýär? Ağzı iki diye. Diňe uruşup gezýärler karaçy komnata. Bizde koridorda pasajny. Aýdaýynmy? Aýtjak bolup şo. Balay Abdul selam dursun. Da. Mortal Kombat. Ne yaptın ama? Kovgara. Hemme da bor deyip cevap veren hayvan. Bor. Ha bana nakil. Kraha bor. Hayvan näle diýdi? Kraha bor Yok hayvan. hayvana. Boşymasın ya. Hayvan. Onu gör, bunu gör ayta. Koy yanlış onu. Aytmayın sas edin hadi. Hemme da bor diyen hayvan panda. Da dikkat edin panda. Da. Näme üçin öňürlýänni öňünden bilen enjam. Ayda ne? Bilendir. Singdirem bolşma mödün gördün gowy. Ağından arpazı sici bayağı. Saçsız gök önüm. Näme? Sakalarından mekka jogan. Ya bilemem. Kelem. Kulü bilemem o premierni Portugalda desem. Haýsy aýdymçyny bezasyň gelýär. Abi aydımçılığımda değiştim. Del. Türkmenler. Yani aydımçığa değişti. Ana aydın böyle. Yolka. Parap.
Haydi sonra yok. Belli düşündüm. Ayağın açılmam. Son kadar geçer şunu. 40 günlük bäbejegi näme diýip söýmeli? Näme? 40 günlük bäbejegi näme diýip söýmeli? Näme 40 günlük bäbejigi näme diýip söýmeli? Näme diýip söýmeli? 40 günlük bäbejigi mi? Onun 6 yaşlı. Özü 6-7 yaşlı bäme ya. Ha, 40 günlük. Ya, 40 günlük näme söýmeli? Wuçu. Kenarlama diýip. Pasa bir Kenarlama diýip. Bilmeymen. Zamçajyk diýip. Näme diýdi? Zamçajyk. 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 Ay. Da. Viktorina gatnaşan ya näme diýär? Bu azart görýärmi şuňa zatlar ýaman gyzyk gatna ýa-na. Sürüp bolmayan gaty köni tara näme diýilýär? Indi düşünür da şatryň näme diýilýär? Tara bilýän näme bolýar? Furo maşyna bolýar. Täzin aýt. Sürüp bolmayan gaty köniň tarana näme diýilýär diýilýär? Tryapka. Korrak. Tryapka. Sana se uyara kahrana için kavakta. Oh. Tryapka. Yerden oraya da skiller. Вообще не о чём. Talip arılar. Talip arlar. O talip arılar. Nirde koyarlar. İşaretin okuçular bolýarmy? Bunu sonra ne söyle? Talip arlar nerede koyarlar? O talip arılar nirde koyarlar. Arramızsa Aydayn brat. Roman cevaplar ayretinler eskisi. Arnamus diyem ya. Armanna. Yok. Arman ben durun. Bir araba gerek, arsız bağ gerek. Yok. Bak şey yok. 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 Bolany men ayda Böyle. aynen kan pikirlenme. Talip arılar nirde okuyalar? Mjöd Universitet. Mjödün näme? Mjöd Universitet. Mjöd Universitet. Mid Universitet. Mjöd Universitet. Bir ya sonra olur. Da o ne skiller geçiyordu. Çoda dusuz deyip şoňa şunu diýilýär da. Adynyň näme diýilini özüm bilmeýän zine meşhur diýen. Adynyň näme Näme diýilini diýilini özüm özüm bilmeýän bilmeýän meşhur meşhur zenan. Bak bizde mi? Türkmen mi? Açık. Ay böyle. Kim? Daşyan. Özüm aýtdyrsın başyny. Yo, başına mı ayıttı? Kim? Kardeşyan. Kardeş- Kim diýdim? Benim kardeşyan diýdim. Daşyan mıydı? Daşyan neydi mi? Ego no. O da diýerdi daşya. Öz figurasy. Wagtynda gadra bilinmän. Soňam el ýetmez bolan öňkü söýgüligiňe näme diýilýär? Bolýa bolgyp näme diýilýär? Ekskluziv. Tipa next olmaz. Ekskluziv. Sonra söyle X değil Aa! Çay bahanasy bilen gep idemäne gelýän adam. Çay bakana gep iýdirmän. O çay bahanasy bilen gep idemäge gelýän adama näme diýilýär? Tutturdum ödeyem bir komşunun adını. Çöçü duşama. Gel no. Şu adamlar bakmıyor gör ki. Padiyede giriyor ana. Padiyede giriyor. Ağaç yiyeceğim. Ölür ya. Üçün akırını söylüyor. Allah can ben uyumda varsa diye. Ama bileme kokluyor söylüyor. Gete kapını anla ya da ama bütün padiye koşularsın ki. Hayır ama. Açacağım öyle de kelime aynı da atıyorlar. Hayır ama. Çay bahanasy bilen gep idemäge gelýän, gep etmäge diýsem bolýar. Çay bahanasy bilen gep etmäge gelýän adam. Çay bakını bile. Ha. Bilmem. Ayda ne şoň üçin? Näçe diýse. İnglisçe bilýän hem çaýyň näme digini? Ne ettin? Aa çay restoranı ettim. İnglisçe bilýän hem çaýyň näme digini? Teya. O ti bolýar. Ti. En aydayn çay bahanasy bilen gep etmäge gelýän adam elti. Gowy elti. Düşündiňmi? Haýsy elekde un elep bolala. Haýsy elekde un elep bolanok. Mellekde. Yo bu kan boja. Yok yok. O däl ha. Haýsy elekde un elep bolanok. Dellekde.
Niye ben başka seçtiğine şu söyleri? Adı der. Benim şans var mı ya? Çelekti. Valla hayfelekti. Aydın diyor böyle. Buraya vay diyor böyle. Hayfelekti. Elektrikte. Elektrikte. Burçiyim. Давай. Ben bir radyon serdim der evet. Kimin gideceği geldi beni çağırmak işte. Kimin keletini geldi? Daha roman çağırdı. Sen kelene gelir. Ben serdim mi? Senin men kamadam oydu. Ola birinciden. İkinciden birinci safar şutayda reyne su koymadılar. Ağzı elme damı ne pitik bardak bağdı diye ağzını açanla. Bilgeseyni de otursun. Menle katıyor. Öde bin dayon aldım. Oğlanlıktı diysen ama. Yo nazdo Onun bir yardım etstaydı. Koydu açalım. nazdo edecek şu bana var şu su. Ne mi çekireni maçı çağırıp mı atacak mı? Sen ya ne mi çekireni? Çiğ neydin mi? Yok. Yiyecek mi sen ne? Sağ çıkardın oy. Beni yiyorsun yemesini. Değil ki sen yiyip onu. Acımam. Ben bana kendimi de ama. Resept yok ya lan. Bitti. Kesin. Su yok mu? Şundan çıkar da brrrlun üyüsüp şey paket dolu içine 10 tane tuvalet mi var çıkam alıp geçelim hemen. Ha? Bu nere ertira? Ama şoğur skoy bilen ya onun kan almayan. Beni provokay. Açayım mı oraya bu tuvaletler? İş koşulunuk diye acaba şurada diye. Ne hiç bunları yanına girdin orada? Aslında mı redo atıyorsun mu? Şeyden mi? Salon, at derler diye. Ne mi derliydim? Hadi ken bırak. Suum yok. Ben su bero. Kilsem öyle değil. Normalim bırak. Allah. Ses güç kötü çalacak. O değil mi? Acı derken. Oğlum krasavç kağıdını ödeyipler. Demek ki Krasavçık radnoy. Bana sabır ağırlayıp dik konan söylediler. Dostu Goroş 2. sezonun 7. bölümünde bugün bizim ihmansılıkta Anyusi hem de Roma maçı vardı. Nehel geçtik, o geçtik. Arasında gülüştük, değiştik. Ya düş radnoy süper gelmiş. şu beriyen soru killeme gelmeyecek soru olur da. Katı bir derek sonra olur. Aydan böyle net killeme geliyor. Bizim kankalar Fast o. atayım ha böyle şunu yazayım bak so. Başta son ağalıktan, non ağalıktan. Gününe şimdi insan. Aynı düzüp beriyen düzemi doğan. Şomuş da karoç. Krasavçık Tavanın radnoy. gelen olsun. Esasında biz uttuk. Esasında uttuk. Sizden burçuydunuz. Sen adapalın içinde 3 yük saldın. 3 katı. Ne kadar hoca killeme işte killeme. Ay böyle. Ya молодец, супер, ты делал кипишіңді. Красавчик родной, просто дönüyor. Yine Спасибо, bir çağır hutayla. arada. Üçüncü dördüncü ben siz o hutayla. Yine de. İndiki bölümlerde kim ihman görmek isteyen olsanız ve şuna meňde samsyk soralarynız bar bolsa, kommentarlarda belirtseňiz aşağı adyňyzy ýazyp ulanır. Ýazga geçip beren Elvan Studio hem-de düşüren ýerimiz Bostan konseptinde köp sag bolsun aýdýar. Şey diýen primerni gutorýadyk.